informal way. Just feel free yourself. And in any case, if you don't understand anything in English, just raise your hand, we'll translate or we'll talk either in Turkmen or in Russian. Okay? Is everything clear? Yes. Come to present the importance or the impact of book in our life. Well, do you know the Älem Book Bookshop? Yes. Who has gone there so far? Kim şoňa gidip gördi? No? Why? There are plenty of places to visit. Okay, so we, we are going to give you the address and then because the atmosphere is super and you will enjoy it. And And I have we are here to present you the advantages of reading books today as we heard that you have a book exhibition or book festive this week. That's why we are going to take part. Thank you. Şu şonuň üçin bir kitabyň tutuş äleme açylýan kiçijik açardygyny ştaýda subut etmäne geldik. Well, next slide. We are going to address to the audience. Anyone to answer? We have questions. Who want to answer? Raise your hands, please. No, okay, we'll start with the first question. Any books you read these days? Şu wagt meselem, iň gowy eliňizden düşürmän, portfeliňizde, ýassygyňyzyň aşagynda hersiňiz göterýän kitabyňyz barmy? Yes. Hany? Aha, please. Courageous boy. The Lord of the Rings. Oh, okay, the fantastic one. Great. What else? Yes, please. Silver Sword. What? Silver Sword. Silver Sword. Oh, yes. I have heard of it, but I haven't read it yet. Okay, thank you. What else? Who else? Come on, guys. You must have read something. Come on. Yes? Math book. Math. Can you raise your voice up? Math. Math book. Math book, math. Math book, okay. That's scientific book. I just respect you. Uh-huh, please. Solutions. Oh, the very favorite book among all the English tutoring books. I like it so much. Thank you. Who else? I know you are reading, but you are hiding it from me. Don't. Yes? Good grammar book. Only, I mean, that's it? Yes? Head. Oh, you see, we have a Turkmen reader here. That's great. Let's clap. Thank you. Who else? Yes. Oguz, Oguznama? That's great. Kowusnama. Okay. That's great. Yes, last one. History. Okay, this is so long. I mean, you will never end it. Either Turkmen or world history. That's good. Tidbit çıkaryan. Thank you. Well, overall, What's your purpose to read? Aha. Siziň şu okumakdaky taryh, matematika, grammatika, dil tapawudy okumakdaky maksadyňyz näme? First of all, näme? Haý, içim gysýar her bir okaýyn, o bolmaýar. Şonuň üçin näme? Maksat edinmeli we şu maksadyňyz? Hany, please. I want to see the hands. Yes. Yes, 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 please. Over here. Tırnakları, neme öwrenýän-de onu neme bilmeýän zatlaryny üçin bolýar. Ah, okay. Bilmeýän zatlaryňy bilmek üçin okamak. What else? Ýer almakda saryldy, ýer almak. Ah, bu ýerlerde ha, dogry, dogry. Onuň this Türkmen sözlerini ýagny vocabulary, which the more improvement of vocabulary by reading. Exactly. Thank you. Who else? Yes. Excuse me? Yes, exactly. Sure, thank you. To learn language. To learn language, the grammar part. Yes. Öğrenmek için, öğrenmek için. Geçmişim, öğrenmek için. Thank you, miss. Thank you. Who else? Yes, the last one. Yes, yeah, of course, you are right. Hani senin aytmaýar? Dil baýlygy, that's right. The more language person you become. Siz ýanyňyzda soň terjimeçi hiç haçan daşap şondan şoňa bagly bolmaýaňyz. Şo dili özüňiz alyp çyksaňyz boldy hemme gapylar siz üçin açyk. That's right. Dünýägaraýyş hem şeýle. Meselem bir gapyny ýüz gezek kakanyň gowumy ýa-da 40 gapyny bir gezek kakanyň gowumy diýen ýaly pelsepejiklerem bar. Okay. Yes. So, yeah. Geljekde näme bolmak isleýäň, meselem, haýsy käriň eýesi? History teacher? Great. Ýöne her näme-de bolsa okaýan adam hökman bir geljekdäki maksatlary bolýar, ýazyp durýandyr we şo umyt on ýylda özüňizi nähili, haýsy ýerlerde, haýsy kärleriň eýesi hökmünde görýäňiz? Hands. Meselem geljekde nirelerde näme bolup, aha? Math teacher. Math teacher. Math teacher, that's great, thank you. Yes. English teacher. English teacher, boy. I hemmäňize mugallym bolup çykjak-ow, aha. Yes. Archaeologist. Archaeologist, that's great. I would like to work with you as a journalist. Yes. Doctor, that's right. Oh, okay. Yes, that boy. Yeah, yeah, you, you. I'm going to be English translator. English translator. Oh, good thing. Mm, okay. Yes. What? But you have to read a lot of books to reach that state, you know that? Yes. Yes, who else? Who else? Grace. Um, you. Um, ýöne esasy exactly. Sebäbi bir at diýende öf ýene şomaý diýdirmeliler. You have to earn that name and status. Please, you. Police. Police, that's right. Oh, great. Bizi, biziň halkymyzy, ýurdumyzy ilatyň gorajaklardan молодец. Aha. You, you, you. Russian teacher, that's great. Thank you so much. Thank you. Next slide. Uh, guys, you have a lot of purpose. I appreciate that. Super. Keep going. Did I put it on? Okay. Well, uh, little bit of a description. I, I'm so sorry that we have a scientific term, but we have to, you know. Popularity of reading. Ýagny okumaklygyň bize e, berýän üstünligi hem de meşhurlygy. Yes. Uh, reading books is on decline from many reasons. Uh, Gynansak da sebäpler diýeli. Uh, first, books are rather expensive. Olary gymmat görýärler. Dogry, ylalaşýan. Käbir kitaplar gymmat bolup biler. Ýöne näme başga wariantlaram bar. Meselem, kim aýtjak? Elektronik. Exactly, elektronik kitaphana. Eliňize al, o da dogry, eliňe almak başga, elektronik kitapda koymak başga. Ýöne ahyrsoň gymmat diýip bahana tapmaly näde şoňa? Yes. Internetden okumak. Yes, exactly. Ýene de e-book geçýär. Aha. Kitaphanadan almak. Kitaphanadan borrow etme. That's right. Um, second point is reading books is time consuming. Ýagny näme? Sen okan wagtyň bar wagtyň gidirýän, energiýaň gidirýän, sarp edýän, şony bahanalaýarlar. Ýöne şol wagt okaýan wagtdaky pursadyňyzy siz hiç zatda çalyşdyrmaýaňyz. Başga hiç bir oýunam, bilmedim, gitmek, oýnamak, etmek, şol kitap okap oturan wagtyň hiç haçan çalyşmaýar. Men meselem başga dünýälere gidýän, ýani öz komnatym bilmedim jadyly dünýälere, bilmem şu ýerler başga dinozawrlyk görünýär, ýene bir fantastik kitap okap Well, many books, uh, novels have been filmed, so uh, people rather watch films than read books. Elbetde bu häzirki günümizde birazajyk mesele uh, ýüze çykarýar. Näme üçin? Uh, prodýuserler um, film ýasaýjylar esasan kitaplaryň film ýasap başladylar soňky döwür hasam iňlis dilinde subtitrli islän ýurduňyzyň islän kitabyny okamadan öň filmini görüp soň kitap okaýarlar köp adamlar. Bu ne bu näme getirýär siziň pikiriňizçe? Ilki kino, soň kitap görmeklik. Bu bir sorag aslynda. Yes. Kitap okananda. Film görýän kitap okamasam bolýar diýe düşünýän. Exactly. You shot the point. Mhm. Yes. Yes, that's a positive actually. Yeah. Uh-huh. Sure. Yeah, actually in this point you are right because men Harry Potter okanymda dogry aýtsam boýuna ýa ikinji kinosyny gördüm. Ondan soň kitabyny okadym we bolýan. wakalar, aýdyp berýän gahrymanlar we monstrlaryň her bir ýüzüni, hereketlerini soň kitapda okanda hä şu kino şo tarapynda-da diýip ýadymda saklap bildim. Pozitiw taraplaram bar. Ýöne näme bu bahana nukdaýnazaryndan seredenimizde bu gowy zat däl. Ýagny ilki kitap okap soň kinosyny görseň has bir gowy bolýar, jaýdar bolýar ýagny. In particular, young people don't like reading books, it's boring, they fancy doing other activities. Ýöne näme, elbetde sport bilen meşgullanmaly, gitmeli, dost-ýarlar bilen aýlanmaly, oňa sözüm ýok. Ýöne elýan gaýdyşmaga kitap okamagyň aýratyn lezzeti bar. Birinji şony bir dadyp bilseňiz, gaty üýtgeşik duýgy, şondan çykasyňyz gelmez. Günüň dowamynda belli wagtlaryňyzy aýyrsaňyz, Käbir adam irden turan wagty birden okasy gelýär, bäş-üç sahypajyk soň ertirine edinýär ýa-da ýatmazyndan öň. Elbetde, lýuboý sporta-da gatnaşmaly, gürleşmeli, aýlanmaly oňa sözüm ýok. Ýöne okamana azajyk wagt aýyrsaňyz, puşman iýmersiňiz. Yes. Next slide. Advantage of reading. Reading books can have a positive effect on us. We can acquire new knowledge, information from books. Ýaňky diýşiňiz ýaly, kitaplardan biz köp zatlary öwrenip bilýäris, öňki bilmedik zatlarymyzy ýa öňki bilýänlerimiziň üstüne goşup bilýäris. Improve our imagination. Kitaplary okaýan wagtymyz beýnimizde şu okaýan okaýan zatlarymyz janlanýar. Ýaňky ýöne kinoda eýýäm taýyn berilýär bize. Ýöne kitap okaýan wagtymyz biz özümiz öz kinomyzy öz kellämizde gurýas, özümiz janlandyrýas. Gahrymanyň ýüzüni nähili göresiňiz gelýän bolsa, režissýor özümiz bolýas. Get better our communication skills, widen our vocabulary. Gürleşmekde, başgalar bilen gatnaşyk nem etmekde biziň söz söz baýlygymyz ýokary bolany üçin beýlekiler bilen has gowy düşünişmegimize kömek edýär. Books make us us think about different topics. Okaýan wagtymyz, hä, bular ýalam bolup biljek eken zat diýip, şu temalarda pikir edip görýäňiz, dürli temalarda. Books amuse us. Okaýan wagtymyz hiç wagtam iç içimiz dürli ýerlere äkidýär. And listening skills, attention span. Hemem bir zada fokus etmegimize, bir zada ünsümizi bermegimize şu bize kömek edýär. Meselem, şo bir zat barada okaýan wagtymyz diňe başga zatlary unudyp, diňe şo barada pikir edýäris, onnoň ünsümizem artýar, üns beriş, üns berişimiz. Creativity. Şu hemem şu okan kitaplarymyzdan täsirlenip, belki özümizem kitap ýazasymyz geler ýa hekaýa, ýa jigilerimiz bizden soran wagty özümiz özümizden ertekijik ýa bir zat şeýle aýtmagymyza kömek edip bilýär. Well, uh, free volunteer reading, F, uh, FVR. Uh, şoň üçin indi FVR ýatda saklaýaňyz. Kantine zatda göçen wagtyňyz, e, FVR nädýäňiz bu günler? Aý, normal okaýan zat diýip, özüňizçe neme edip bilersiňiz, bu bir termin hökmünde diýýän. Well, read because you want to read. Ýagny, size hiç kim şuny oka diýýän men saňa, okamasaň ikili galarsyň diýýän men saňa diýlip okatmaly däldir. Siziň, indi meselem, okuw, okuwdan gelip, entek öýe girmänkä köwşüňizi çykarmaň, Häý, meň kitabym nirede? diýip, şo dereje şony isläp okamaly. Şony aýdýar. Ýagny öz isleýän kitabyňyz bolsa eliňizden goýbermeýäňiz. Sizi hiç kim şony el eliňizden almaga mejbur edip bilmeýär. Diýmek näme, diňeje näme Öz islejek zadyňyzy okamaly, sizi mejbur edýän zat okamaly. Meselem, ana o taýdaky bir oglanjyk näme diýdi, men taryh okaýan diýdi. A başga adamlar sport hakynda has gyzyklanyp biler ýa-da geografiýa, içi gysgyç bolup biler. Ýöne şo taryhy gowy görmeýän adama sen şu taryhy oka, oka diýýän, sen hökman gitmeli, ýokarlara galmaly diýýän. Şo islemeýän zadyny okaýanam welin, elbetde ýokara-da çykar, beýle kükräp dursa ylymdan, ýöne näme öz Has ýüreginiň töründe başga zatlar ýatyr. We ahyrsoňy, goý şu 50 bolsun, 60, 70 ýaşanda, ahyr öz gowy görýän kärine ýene-de gider. Yes. Şu taýda çekip çalmalyk. Well, read what you want to read, ýene-de şony aýdýar. No book reports, ýagny okaýan kitaplaryňyza, hatda başkentde-de kurs merkezlerinde gabat geldim, okaýan kitaplaryňyzy hökman. Näme şol review? Syn ýazmaly. Hökman syn ýazmaly, gürrüň bermeli näme barada. Käbir adamlar şu näme edýär? Tutuş nokatma-nokat, soragma-sorag, oturma-otur ýazyp gelýärler. Ä, men elbetde menem diňläp gördüm okuwçylarym aýdýar, Eý, bular ýaly ýazyň, nirde nädip bilýäň hemmesini? Aý, moýun bilýäs-dä. Onnoň näme? Ikinji sapak, üçünji sapakdan soň, Nemele, Homyrat aga soň ogluna näme diýip şyt aýdy diýýänim welin, dyk! Ümsüm, hiç zat bilenok. Ýadyndan çykýar. Diýmek näme? Wapşe review ýazmalam däl diýemok. Ýöne esasan okap, özüňçe netije düşünýäň, netije çykarýaň, boldy, indikä geçýäň. Ýagny her birine report ýazjak bolup sen näme edýäň? You you force yourself and by forcing not everything is becoming pure and beautiful, you know. Içiňden gelse super, eger gelmese nime etmeli däl, üstüne basmaly däl. Well, you can read magazines, comic books, children's books, anything you want. Men bir syr paýlaşaýyn siz bilen. Kiçijik sadikdaky çagalary okatmaga bir sapar men mümkinçilik berildi. Men elmydama scientific zatlary okamsoň, ýagny bilime degişli, şu wagt näme etmeli boldum? Çagalaryň derejesindäki bilim bermek üçin menem şol şol ugurdan okamaly boldum-da. Kiçijik çagalara gatnaýan iki-üç sany sözli neme kitaplary okap başladym. Elbetde içgysgynç, ýöne iki-üç sany söz, waý diýip ýadadym. Ýöne näme ahyrsoňy şondan biraz öwrenip bolýandygyny düşündim. Men şu çagalaryň ýaşynda wagtym men dil bilemokdym. Men hiç zat öwrenemokdym, men okamokdym. Ýöne edil şu ýaşymda şo çagalara öwretjek bolup okaýan-a, men başga point of view-dan seredip, e, çagalara berjek bolýan seredip bilim üýtgeşik eken. Şu zatlary men çagakam bilsedim, şu wagt men başga ýerde bolardym, has üýtgeşik ýerlerde zat edip bilerdim diýip özüm oýlanýan. Ýöne näme şu kitapy okanyma hiç hili puşman ýemok. Diýjek bolşumyň magazine, comic books diýdi, wahahaý edip gülmeli däl. Hany, waý sen ony okaýaňmy çagalaň zatlary diýip. Her ýaşynyň tapawudy ýok. Ýa-da meselem bäş ýaş, alty ýaşlar baryp matematika, taryh okaýarlar. Haýran galaýmaly uly adamlaryň hiç hili suratam ýok içinde zadam gyzyklandyrýar. Şonuň üçin it's diverse, it depends on human desire, wish, anything you want. Next slide. Görüp bilýäňizmi? Görnüklimi? Okay. Where to get books? Gyzykly sorag şeýle dälmi? Biz kitaplary nireden alyp bileris? Jogaby taýyn bilen muny ýene-de agzap geçelim please. Books are available in bookshops or in libraries. Yes. And kitaplar we kitaphanalar magazinlerde satyn alma we karzyna alma kitaphanalardan ulanyp bilýäs, peýdalanyp bilýäs. Alýaň, okaýaň, soň ýene-de yzyna getirip berýäň. So, yes. Yes. If you want to be a member of some library, you must have a library card, pay some fee and return the book on, on time, otherwise you should pay a fine. Yes. Um, kim kitaphana gidip gördi? Kitaphana ýazylyp soň gidip gördi. Yes. Miss, Miss Ayça. Yes. Ha? Balak tikýär, häzir görelim. Uh, he went right to work and he snipped and clipped and stitched and sewed. And, um, and out of the still good cloth of his smart jacket, he made Trousers. Yes, snazzy vest. It looks perfect, isn't it? Isn't it? My grandfather loved the vest, and he wore it and he wore it. A little bit at last. Mhm. Diýmek, buna ahyr gelip gelip işine bakdyr. Aha. And he wore it. So what did my grandfather do? Hany, hany, hany? Creativity, guys. Tie. Wow. Entäk we'll see, okay? No. He went right to work, hemişe ussahanasyna gidýär, and he snipped and clipped and reached and sewed, and out of the silken cloth of his snazzy vest, he made a stylish, okay, stylish tie that he wore at my mother's wedding day. My grandfather loved the tie. Wow, okay. Next. Slide. Yes. And he wore it, and he wore it. Ano? Öz agtyjagy bolýar. Mhm. Yes. A little bit by little bit. Ýuwaş-ýuwaşdan he frayed it and he tore it until at last Indi näme edýär Rüdýanow? Globus? Gloves, gloves, okay. Pikir ediň, bir galstukdan nädip iki sany ellik çykar? Ösýärmi? Babuçka, okay. Okay. Shoes, that's great. Okay. Hem göreli. Well, he wore it out. And what did my grandfather do? He sat right down. Ha, işleýän kendi işledi. Bu ne? Please. And he snipped and he clipped and he stitched and he sewed. And out of the still good cloth of his stylish tie, he made a toy for you and your kittens. Gördüňizmi? Ýagny, agtyjak üçin näme diýýär? Duruň, duruň, bu agtyjak däl, bilmediňiz. Pul çorlugy. Ýagny, oňa näme berýär? Oýunjak syçan sowgat edýär. Hemä özi üçin, hemem pişijekler üçin. Well, you and the kittens loved the toy, and you played with it. You played with it. And little by little, you tore it and you frayed it, until at last you wore it out. Yes, it's okay, said my grandfather. Nothing, nothing has been wasted. And up the stairs to bed, my grandfather kept what did remained of your kitten's toy was left on the floor. Ýagny näme? Senem oýnadyň diýýär çowlugyna, senem oýnadyň, ahyr soňam ol pytrady diýýär. Ine syçanlaram zat galmandyr, näme edýändir öýdýäňiz? Ýa siz prosta pikir edip näme edýändir? Hany? Käbiriňiz okandyr diýip pikir edýän, sebäbi ýaman prediction-lar gaty güýçli. Well, and late, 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 when we were all soundly sleeping, a mother mouse came creeping, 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 and she found it there. She made a cozy nest. Well, there she raised her family. Then slowly the threads moldered away and moldered away until there was nothing left at all. Next. No, nothing left of the cozy nest. No, nothing left of the kitten's toy. And nothing left of the stylish tie. And nothing left of snazzy vest. And nothing left of the smart jacket. And nothing left of all your great-grandfather's handsome coat. Oh, nothing, nothing, nothing. And there was nothing left at all. Nothing that is except for this story. Next. Insanlar, insanlar Well, şeýdip şu storyny munuň ejesi ýazýar-da, öz çagasyna okap berýär. Ýagny onuň çowlujagy bolýar, sen ine garry babaň şeýdipler, şeýdipler nemetdi, şu köýnegi geçirdi, şu derejä getirdi. Şundan soň şeýle ýagdaýa getirdi. Indi şu taýda näme moral character, özüňde näme tejribe alyp bilersiň ýa-da behavior geljekde pikiriňizi bilesiňiz gelýär. Yes. Aha, ýagny creativity diýýäňde. Aha. Yes. That's great. Nakyl ulanmagyň gaty gowy gördüm. Thank you. Yes. Gadyryny bilmek. Bar zada şükür etmek. Yes. Başga? Başga başga? Yes. Bir çene çene geýmeli. Hawa, dogry aýdýaň. That's right. Yes, that's right. Biziň mamalarymyz kümüş goýýar, özüniň şaý-sepini goýýar, ýaglygyny goýýar, geljekki gelinlerine ýa-da nesillerine. That is good treasure. I was path towards reading. Ýagny özüm barada biraz aýdaýyn. Would you like me to speak in English or Turkmen? Yes. Well, my path towards reading. high school, I was in home from school, school to home. No communication, no interest, no curiosity. I just didn't know what to do, except just watching TV. In the immediate, well then, life has faced me an opportunity which I will never forget in my lifetime. Once, my mother English class, and she took my hand, uh, carried me away to the English uh, room door. It was a volunteering English course in the United Nations, big organization. Um, I didn't know anything. I was so afraid. Chapter var J.K. Rowling ýazany iňlis dilinde hemmesini okap çykdym. And that was fantastic, brilliant. I strongly be thanks. Next slide. Aýşatdyr, men 11-nji klasda okap başladym. Birazajyk gijä galypdyr. Biz ýöne ýaş, şu wagtdan köpräjik okam, şondan soň dersim gelýär. Köp zady Aýjemal aýdyp berdi. Iş bilýän adamlary Barack Obama özleriniň quotationlaryny paýlaşýar. Özleri okapdyr we näme üçin okamaly? At smart Yes. smartandrelentless.com, we've compiled a list of high achieving individuals who attributed part of their success to the power of reading. You most likely heard the saying that leaders are readers. We are so lucky and honored to be here in front of you, making you, not making you, encouraging you to listen, right? And uh, the most people who inspires us from the first beginning of the meeting and uh, the person who invited us here, uh, let's clap for the shuttle teacher for inviting us too. And, uh, also, uh, the person who has uh, who has shot the video throughout our presentation, uh, non tirelessly, this guy, beautiful guy. Let's clap for him. Uh, my, my future colleague, my coursemate, my friend, my bestie, and uh, I don't know, maybe Paul. Yeah, good. Thank you so much. And of course, uh, you should not forget yourself too. Let's clap for yourself to audience. And lastly, thank you. Thank you to Aýjemal. Thank you, ready? Okuwçylar, siziň we mekdebimiziň siziň üçin zähmet çekýän ähli adamlaryň arasynda myhman myhmanlarymyzyň barlygyna şu gün buýsanýas, begenýäs. Iňlis dilinde çykyş etdiler aglaba. Bizem öz gezegimizde iňlisçämiziň bolmanda myhmanlarymyzyň ýaly bolmagyny arzuw edýäs. Siziň adyňyzdan hem myhmanlarymyza köp sag bolsun aýdýan.